Elizabet'in ayı günü doğulup bir oğul doğurdu. Qoňşulardyr doğan garyndaşlary Rebbin ona beýik merhemet edenligini eşidip, onun bilen şatlandylar. 8-nji gün çağany sünnet etmäge geldiler. Ona kakasy Zekariýanyň adyny dakçak boldular. Emma ejesi muňa garşy bolup, "Ýok, onuň ady Ýahya bolmalydyr" diýdi. Olar ona, "Seniň garyndaşlarynyň arasynda Ýahya atlysy ýok ahiri" diýdiler. Onsoň olar çağanyň kakasyna üm bilen düşündirip, onuň adyna näme dakmakçydygyny soradylar. Zekariýa hem ýazar ýaly bir tagtajyk tapyp, oňa "Ady Ýahya" diýip ýazdy. Hemmeler hayran galdy. Şol wagt Zekariýanyň dili açylyp, Hudaýa öwgi aýdyp geplemäge başlady. Goňşularyň hemmesini gorky gaplady. Yahudiýa daglygynyň ähli ýerine bu bolan wakalaryň barysy hakda gurrun edildi. Muny eşidenleriň bary bu zatlar hakda oý pikire batyp, bu çağa kim bolarka? Diýşärdi. Çünki Rebbin güýji onuň bilenni. Çağanyň kakasy Zekariýa mukaddes ruhdan dolup, şeýle peýgamberlik etdi. Israýlyň Hudaýy Rebbe öwgüler bolsun. Çünki ol öz halkyna nazaryn salyp halas etdi. Öňkü zamanyna mukaddes peýgamberler arkaly söz berýärdi. Düşmanlarymyzdan bizi halas etmäge, ýigrenýärleriň ählisinden dindirmaga, ol biziň üçin öz guly Dawudyň neslinden bir güýçli halaskär çykardy. Ol muny atalarymyza rehimdarlyk etmek üçin, öz mukaddes ähdini ýatda saklamak üçin etdi. Atamyz Ibrahima ant içip şeýle söz berdi. Düşmanlarymyzyň elinden bizi halas etmäge, ömrümüz boyu huzuruna gorkusuz, mukaddeslik hem dogurluk bilen gulluk etmäge mümkinçilik berdi. Ey balam, sen hem beýik Hudaýyň peýgamberi diýen ada alarsyň. Rebbe yol taýýarlamak üçin onuň öňünden ýörärsiň. Günäleriniň bagyşlanmagy arkaly olaryň halas boljakdygyny onuň halkyna mälim edersiň. Hudaýymyz mähir şepagatdan doludur. Ol üstümize gün şöhlesini döktürer. Tümlükte ve ölüm kölegesine oturanlara nur saçılar. Ayaklarımız parahatlık yoluna gönüktürler. Şunlukta çağa ösýärdi ve ruhu taýdan güýçlenýärdi. Ol Israil halkyna görünmeli günlerine çenli çölde ýaşady.